ejedini dine internet ulgamında söýýänlere. Ýoň bolupdyr. Ene hakda owadan sözler bilen sahypatyny bedemek. Allah enäň göwnüni hoşlamak üçin oňdaşynda bolýan ýaly hodanok. Janym ejem, mehribanym sen käbäm. İnternette şeýle sahypa kändir. Emma durmuşyna gödüň aýlasaň ejetinden habar tutýanam däldir. Dawanynyň asly cennet ýadydyr. Ene taqdim etmek beýik awadat. Enene söýgüýüňi diliň bilen näl, iş ýüzünde amal bilen subut et. Ene senin boş sözüňe mähtäç däl. Bar ýanyna, ellerini öp, bagra bas. Perdendiniň ahlasyndan, mehrinden göwni galkar, ýaşy uzar, garramaz. Käbä diň görülen mukaddeslige iýli gözüne hormat etmegi goýun. Halym sorap, hajatlaryny bitirip, enäni hakyky durmuşda söýün.